Röwşen Kidsiň hemaýatkärliginde Türkmen döwlet medeniýet institutynyň talyplarynyň gatnaşmagynda Mahabat müdirligi hödürleýär. Adaty güneşli günleriň biridi. Çagalar bolsa bakjada oýun bilen gümradylar. We şol wagt ejesi çagalaryna olaryň ýerine ýetirmeli ýumuşlaryny ýatlatmakçy boldy. Mergen! Merjen! Oýna güýmenip bag nahallary gülleri suwarmagy ýatdan çykarmaň, balalam! Bolýa, bolýa, eje jan. Arkaýyn bol. Diýdi-de, bar ünsüni welosipedine berip, ýene-de ony sürmesini dowam etdirdi. Güller bolsa suwa garaşýardylar. Mergen, Merjen, gülleri suwarmagy ýatdan çykarmaň, çagalar. Bolýa, bolýa, eje jan. Çagalar oýnuň gyzygyndan ýaňa aýdylan söze ünssüz boldular. Lowurdaýan güneşiň astynda suwarylman galan güller başlaryny yraýardylar. Henize çenli suwsuzdylar. Olardan habarsyz Mergenjik öýde surat çekýärdi, a Merjenjik bolsa özüniň iň eý görýän gurjagy bilen oýnap, tabşyrylan ýumuşy ýatdan çykarypdylar. Bag nahallary suwardyňyzmy, çagalar? Suwardyk, eje. Çagalar bolsa duýdansyz soralan bu soraga ýalan söz bilen jogap berdiler. Gün öňküsi ýaly depeden şöhle saçyp durdy. Ir säher bilen çagalaryny mekdebe ugratmana çykan ejesiniň gözleri güllere düşen badyna çagalar. Eje, bagyşla. Biz her gezek oýna güýmenip, gülleri suwarmagy ýatdan çykardyk. Eje, bagyşla. Biz saňa dogrymyzy aýtmadyk. Gülleri suwardyk diýip, ýalan sözledik. Biz indi hiç haçan ýalan sözlemeris. Öz ýalňyşlaryna düşünip, ötünç soradylar. Çagalar, birinjiden-ä, özüňize buýrulan işi ýatdan çykarmaly däl. Ikinjidenem bolsa, hemişe dogryňyzy aýtmaly, balalam. Dogruçyllyk iň dogry ýoldur, çagalar. Hakykat barybir ýüze çykýar. Men sizi bagyşlaýan, balalam. Ýöne, ine serediň, serediň şu güllere. Güller sizi bagyşlarmyka? Siziň sözlän ýalanyňyz diňe maňa däl, özüňize-de däl, daş-töweregiňize-de, güllere-de zyýan ýetirýändir, çagalar. Eje, men indi hiç haçan ýalan sözlemerin. Menem hiç haçan ýalan sözlemerin. Wah, meň balajyklam, men size ynanýan. Dogruçyllyk dogry ýol, ýalana gulak asma, çynyňy aýt, dogry bol, ýüzüň gyzmasyn asla. Dostluk gaçar ýalandan, Ýalandan gaçar şatlyk, Dogry sözde jemlenýär Asudalyk, abatlyk. Dostluk gaçar ýalandan, Ýalandan gaçar şatlyk, Dogry sözde jemlenýär Asudalyk, abatlyk. Ýürek arassa bolsa, ýer bolmaz hiç ýalana, Dünýä ýylgyryp bakar, ýalňyşyn boýun alana. Dogruçyllyk dogry ýol, hakykat mydam äşgär, Dogry söz diýen ynsan, durmuşa şatlyk goşýar. Dogruçyllyk dogry ýol, hakykat mydam äşgär, Dogry söz diýen ynsan, durmuşa şatlyk goşýar.